Akşamınız hayırlı, hormatly ýerleşler. Bugün sizin bilen şu ýigidimiziň ady näme üçin ýüzgedi? Ýani Gurban Babaraply boldy diýilen soragyň jogabyny bereriz. Bu aslında geçenki mejlis bilen baglanyşykly. Indi mejliste şeýle bir neme geçdi? Ad we soýat reformasy. O Yani ad ve soyada geçilecek diýilen manyny berýär-de reforma bolanmakdy. Soň şu taýlarda belli başly düzgün tertipler barady görün gitdi. Mysal üçin adlarda gul bilen baglanyşykly ýa-ni goşmaça sözler ulanylmaly däl diýip onuň hem sebäbi demokratik ýurtda bir adama gul diýsem bolanokly bu eýýäm orta sırlaryň düzgün tertibi ýani güýçlüğiniň güýçsüze höküm etdigi manysyna gelýär-de. Eger gul nämäni ulansa, indi gul tarih boýunça türlü ýani näme diýip aýdyn? Türlü esaslardan geçip günümüze çellik gelinýär. Günümüzde o nämeçindir ýöne öňküsine göre azalýa gitdigiçe ýöne henizem bar ine mysal üçin Gurban guly. Gurban guly. Bilmedim näme mana gelýänini. Sebäp Gurban diýmek Arapçada ýakynlaşmak diýmek. O gul diýmek hem Farsçada ýani köle diýmek de bizim öňkü köne sözümizde. Köle diýmek. O näme mana gelýär, näme üçin muny gaýta ulanýarlar? Bunu bilmedim, dilçiler düşündiräýmese. Ýöne bu taýdaky Gurban bilen baglanyşykly däl, bizim gurrumyz gul bilen baglanyşykly. Ine ad we soýat reformasy geçen wagtda şo reformanyň ad bilen baglanyşykly tarapynda Gurban guly diýileniň guly goşulmasy aýrylýar. Sebäbi ýani gaýsymýaly demokratik hukuk ýa-ni erkinlik döwletinde, jemgyýetinde bu zatlar bolup bilmeýär. Diýilen nämäni aýtmak bolýar. Indi Babaraply nireden geldi diýip sorasaň, sen munyň familiýasy arty Berdimuhammedow diýip. Olam indi soýat tarapy bar ýa-ni ad we soýat reformasynyň soýat. Indi soýat diýmek aňyrdan gelýän diýmek manysyny berýär. Soy sözü aňyrdan gelýän manysyny berýär. Hatda boy sözleri hem bardyr. Soy sözü hem bar. Girip öňkü köne türkçe diýelýän. Indi näme üçin türkçe diýýän? Meniň işaret edýän döwürlerimde entek türkmen diýip bir ad heniz ulanlanok, ondan has gadymy döwür diýip düşünsek dogry bar. Şo döwürlerde ulanlan nemelerde ine boy, soy diýilen adlar ulanylýar. Bulam indi soy bolanda biraz kiçirek topar adama değişdiräkdi. Indi boy bolan wagtda has ulurak topara değişdirek bolýar. Mysal üçin oguz boylary. Oguz boylarynyň içinde kimler bar? Ýa-ni has kiçirek nemelere çel düşüp gidip bilýäňizde. O pelay mysal üçin owaňyzda o pelanylar, ýene nämeler, agaşekler, garaşekler diýýämiş onuň ýaly bir neme gurrun gidýändir. Ine şol aslında soy. Indi biz muny ýa-ni edil şo döwürdäki formatda däl, birazrak günümüziň şertlerine we modern ýa-ni bilimiň, bilginiň we taryha gidip ýa-ni gidip diýänim ýazylan zatlardan taryhy okap
has yani bilinçli bilip yani bilinçli demek bilip netice çıkarıp yani soy nemesine geçmelidir. Misal için Aydalı demirçi diyeli. Ama sizin ovağınızda bir vaat demir işleyendir ya da şu at demir bilen meşguldür. Indi at ve soyat reforması durmuşa geçen vakti bu adam seredi ya o men näme men kim dip tanalyan ya da näme dip tanalmak isleyen bundan soň dip şeýle sonra verir. O soň misal üçin demirler bilen işleyen olsa demiri yenjip ýene bir zat edip şekilden şekle sokyan olsa demiri onda o demirçi diýip biler. O adam näme bolsun? Adam meret bolsun. O meret demirçi bolup bilýär. Ondan öň reformadan öň nämeti familiýa bardy. Familiýasy nämeti diýeli. O meret Durdiýew bolsun. Bilemok eýle bir adam barmy ýokmy? Bardyr belki. Tötenleýin bawat gelendir aýdanym ýani. Meret Durdiýew o Durdiýew diýilen nemes aýryldy. Onun ýerine misal üçin men demirçi diýe demirçi bolmak isleýän diýdi. O meret demirçi bolup geçdi. Şondan soň çağalary çoňunyň çağalarynyň nemeleri şeýdip dowam edýär. Indi Durdiýew o familiýa näçe aýryldy diýip sorasaňyz indi bu taýda soňundaky ow owa ýa-da Durdiýew diýip goşuldy. Bu goşulmanyň manysy näme? Bunu o bir düşündirip bersin. Düşündirip berilse şeýle boljak düşündirilende. Orslar geldi, basyp aldy. Soň bize bizim ýa öz bir-birimize ad berişimizi halamady, adlandyrışymyzy näme etdiler? Özlerinden bir familiýa diýip bir zat getirdi. Yani kimin haýsy topara değişdi. Yani familiýa diýmek bir topar diýmek aslında. Soy diýmek bilen manydaş. Edil bir menzeş olmasa da ýakynlemede. Soň o yani familiýa da yetmedi. Soň oçtwa diýen bir zat goýdy. Näçin etdi? Memmäni belli almak üçin. Näçin belli alýar? Öz imperial howpsuzluklar var. Şonuň üçin ondan soň ýa-ni basyp alan milletlerine gowy özüniň behbidini organizat etmek üçin, urukdurmak üçin, öz peýdasyny ulanmak üçin, ýani kimiň näme diýini bilmek üçin esasen. Ýogsa ondan öňem bizim ata-babalarymız öz bir-birini tanap ber, bilip ber, näde adlandyrmasyny bilýär. Häzir eçelliğinem şu wagt owalarda edil familiýa bilen ýüzlenýän ýeri ýokdur. Ýene-de o Aydaly ýa-ni meret demirçi diýen o bir neme bolsun, o demirçilerden kimlerden demirçilerden diýýärdi. Ýa-da ýene siz özüňiz owaňyza ýa-da özüňize üns berip syyn berip görüň, o hökman sura familiýa kan ulanýan däldir owalarda ýa-da halk öz arasynda. Şeýlerek, ýani biz ad we soýat reformasynyň netijesinde tebii ýagdaýymyza dolanyp gelýäs. Şeýlerek diýip kabul etmeli bunu. Soň indi soýat nädip bolmaly? Misal üçin Bawaraply diýmek nerden geldi? Ýa-ni demirçi Bawaraply tapawut ýok. Birinciden soy bolmak üçin kakaň adyny familiýa edip almak yeterli bolmaýar. Bu aslında ýalňyşdyrýar, garyşdyrýar. Bir tarapdanam şol maşgalada aýdaly atasyny tanaýan bolsa atasynyň kakasyny eýýän tanany oklar. Ýitýär-de, izi ýitýär. Şu wagt häzir sorasak näçe adam nemesini bilýär? Uzak atasynyň kakasyny ýa-da atasynyň atasyny näme iş edipdir, näme bolupdyr bilmeýärler. Ýöne daşary ýurtlara gidip soran bilýärler. Nerden bilýärler?
İň bärkisi ýaşap ýören öýü eýýäm 3-4 nesilden bäri nesilden nesile geçip gelýär-de. Soň ýa-ni soýatlara şol bir nemede gelýänligi üçin bular aňsatlyk bilen taryhyna gidip bilýär. Ýa-ni öz şol maşgalanyň taryhyna aňsatlyk bilen gidip bilýärler. Bizde o zat ýok säbäbi aýdaly kakasynyň adyny familiýa edip ulanyp beren bolsa, soň öýlenýär, çağalary bolýar, soň öz adyny familiýa edip berýär. Şeýdip gidiberýär-de. Ýa barşyp bir-birine içinde ýitýär. Ine şo zadyň öňüne geçmegem gerekli. Sebäbi bir maşgala institutu diýip bir zat bar, şol gaty möhüm bir meseleleriň biri jemgyýetiň içinde. Şu wagt Türkmenistanda şonu ýykýarlar. Özem ýöreýte birleşleýin ýykdylar. Görüň näçe bir maşgalalar şu wagt aýrylyşyp dargap görendir we geljegi ýok. Ýani Türkmenistanda bir zatlar ýütgemese bundan soň maşgala diýip bir nemäni ýatdan çykar bermeli bolýar. Indi ad we soýat reformasy hem aslında şo zada bir bölegine o ýetişýär-de, ýani kömek ýardam berýär. Öňümizde täze Türkmenistanda şu nemäni amala aşyryp bilsek şeýle bolýar. Soň ýene näme bardy bu mesele bilen aýtmana? Ýa-da ýene-de geleli soýat meselesini biraz giňişledeli. Berdimuhammedow aýdymçy. Näme diýip biler? Gurban bagşy diýip bolar. Nerden ýere Gurban uly Berdimuhammedow gurban bagşy etdik, gurban babarap etdik. Ýani ad we soýat reformasy bir adamy şeýdip täzeden döredýär ýa-da dikeldýärmi diýeli. Şonuň ýaly ýagdaý. Ýani ad we soýat reformasy geçse Berdimuhammedow diýen zat ortadan gitýär. Onuň ýerine hakyky türkmen çykýar. Ady, soýady bilen hemme zat bilen bilelikde. Şu wagt bu orsuň gol astynda diýmekde. Ýani siziň familiýaňyz bar bolsa, ýani familiýa diýmek izi owly, evli, gutaran neme. Şol bar bolsa, diýmek siz orsuň henize çelli guly. Orslar getirdi bu nemäni. Indi men size bir mysal bereyim. Gazagystan bilen Azerbaýjany bilýän, soň beýleki postsovet ýurtlaram bar, elbetde ýöne türki milletler mysal bermek isleýän-de bu ýagdaýda. Ýani familiýadan çykyp ýani soýat formatyna geçme mümkinçilikleri bar. Geçenler hem kän. Gazagystanda da kän, Azerbaýjanda da kän, hatda Gazagystanda men gaty kän tanışlarym bar. Şolaryň nemelerinden bilýän-de. İçinde gaty selçenkde ýani ev nemeli bolan ýani öz kakasynyň adyny familiýa edip göterip beren adamyň sany azdy. Şeýle. Ýani geçme diýilen ýaly ýagdaý bar. Ýöne Türkmenistanda şol ýok diýiljek derejede. Bilemok, indi näme üçin diýen käbir ermeni, orus milletler bar. Şolaryň nemesinde ev, ow diýip goşulma ýok. Ýani türkmenleriň hemmesinde de bar. Belki meniň bilmeýänim bolmamy mümkin. Şeýle hatda familiýany ýütgedip dokument alanlaryň nemesini soň täzeden izne öňki orus formatyna geçirtdirdiler. Men özüm şonuň diýer şaýady. Şeýlerek bir ýagdaýlar bar. Şonuň üçin geçenki mejlisde ortaga goýulan ýani ad soýat reformasy meselesi gaty möhüm, wajyp. Bu biziň milli kimligimizi täzeden dikelýär we güýçlendirýär. Indi güýçlendirmek diýmek näme diýip sorasaňyz, güýçlendirmek bir ösüşe dogry gidýär-de. Biz ýani taryhy gidip o taýda galmakçy däl, taryhy seredip şo taýdan özgörmäge dowam etmek.
yani güýçlendirmek diýmek şol. Ýogsa biz o Ors imperiýasy gelip basypdyr. O şu wagtam garaşsyz ýöne familiýa diýilen bir sistemada özümize ad edilýär. Bu zatlar eýýär hakykatçyl görnenok diýmek garaşsyz däl. Ors imperiýasyny basyp alşýarlyk entegem dowam etdir diýilen netije çykarmaly bundan. Başgaça düşündürüş ýok. Sen üýt geçecek diýseň üýt götüren oklar. O näme üçin üýt götürmeýärler? Adamlar üýt götürip başlasalar, ýa-ni familiýadan çykyp soýada geçseler, soň başga zatlara da ýa-ni synet başlaýarda, göz oýlap başlaýarlar adamlar. Bir ýerde durmaýar jemgyýet. Elmydama özgörüşde bolýar. Ýa-ni şeýle özüne, öz wadyna goýberseňiz hem diňe özgörmek bilendir. İza gidiýän jemgyýet ýokdur. İza gidiýän eger bar bolsa, olam emel usulda edilýändir. Öz-özünden iza gidiýän däldir. Ýa-ni hökman suratda daşky bir täsiriň netijesinde bolýandyr. Mysal üçin bu bir vulkan partlamasy bolup biler. Ýa-ni ýanardağ, dağ, ýa-ni ýan dağ misaly. Näme bolýar? Töwereginde şäher bar bolsa, ýerleşen bolsa, şo şäher vulkanyň täsiri bilen göçmeli bolýan ýa-da zaýalanýar. Sen çykýan, soň şo döwürlerde iza gidişlik bolýar-da şo şäher durýar. Halky göçmeli bolýar, kynçylyk çekýär. Umman komfortu bozulýar. Bu ýöne wagtlaýynçadyr bu zatlar. Elmydama iza gidiýän bolsa, diýmek bu emeli, ýa-ni ýöreýte biriniň ýa-ni bet niýeti bilen de erwet niýeti bilen edilýän zatlar. Türkmenistana seredin nähile. Şu wagt adamlaryň toý edişinden tutun hemme zatyna çellik gaty gülkünç men neme görkezdiler de şu ýyllarda bolup beren toýlary görkezdiler, soň bundan 90-njy ýyllardaky toýlary görkezdiler. 90-njy ýyllardaky toýlarda adamlar agramly, bir hil edepli, ýa-ni içip serhoş bolan wagtdan bir hiç nemeden okda özünden gidip hereketler üýtgäp bir ullakan bir neme ýok. Hemme bir tertipli, düzgünli toy geçirýän ekenler. Ýöne şu wagtlary görýän düşüner ýalda ýa jemgyýet gaty iza dogry gidendigi görünýär-de. Dene toyuna sereden wagtyň başga zatlaryna girseňiz ol has emerwet mysal üçin ýollaryna seredin. Bularyň hemmejesi ýa-ni ýöreýte iza dogry iteklenen ýa-da çekilen bir ýagdaý. Şonuň üçin biz şunuň ýaly ýerlere çelli ýa-ni ýöreýte üýt götmegimiz gerekli. Milli kimligimizi kazanmak üçin. Milli kimligini kazansaň, soň seniň bir milli nemen bolýar-da, karar alma mehanizmi bolýar. Şu wagt Türkmenistanyň halkynyň bir karar alma mehanizmi ýok. Ýa-ni ýurdun içindäki garyplyk, işsizlik barada, hukuksuzluk, adalatsyzlyk barada şu soňky 4 ýyla çelli pikir edilen okdy. Sebäbi milli karar alma, pikir etme mehanizmi ýok. Indi şo ýok bolan üçin näme etsen edbermeli, garşylyk bermeýär-de bu jemgyýet, özüni goramaýar. Indi özüni goraýan mehanizm näme? Nereden başlaýar? Millilik bilen başlaýar. Milliýetçilik bilen başlaýar. Şonuň üçin üns berseňiz Türkmenistanda milliýetçilik diýsem, ay bu diýä erwet bu diýip başlar bu. Ýokarky institutyndakylar şey diýip düşündirýär. Bular Orsuň düşündiren zaty, Ors imperiýasy basyp alan halkynyň milliýetçi bolmagyny islemeýän, milliýetçi bolsa eýem özüni gorap başlaýar-da. Ýa-ni aýdan ýerme gelýär. Özüni gorap başlaýar. Imperiýa özüni goramaýan bir halk isleýär. Sebäbi mysal üçin gazy alyp durlar mut. Türkmenistanyň gazy edil mut gidip dur Orsyada. Hasabyna ýatyp dur. Hytaýa satylýan gazyň pulan
Gazprom'un hesabına yatıyor. Hem az şeyle işlep dur. Halk karşılık veriyor mu? Yani bu bizim gazımız demek bir milli duygudur, milliyetçilik bir harekettir. Eşittiniz mi? Bizim gazımız diyen yok. Ne için? Sebebi milli ruh öldürülen ve bir millilik bir nemesine aytsa da ay sen ervet sen o millet parazlık meselesine getiriyorlar milliyetçiliği. Milliyetçilik ile millet parazlık ikisi birbirine ters söz. Yoksa ikisi birbirinin tersi. Yani milliyetçilik pozitif olsa ve şu yurdun halkının özüne bir katı ulu peyda getiriyen olsa millet parazlık şu yurda ziyan getiriyor da öz içinde de hem taşında da başka katnaşıklarında da. O zaten gururunu denok milliyetçilik yani dana aydıl yara bizim milli eşiklerimiz milli e, yani naharlarımız yine näme değil yara o milli ona milli naharımız deyip bilýän olsaň diýmek sen milliyetçi ve bu gowy zat sen naharyňa ege çykyň bir näme var bir tarih bilen yani geçmiş bilen bağlaşdyrýan da yok bular näme gelen wagty şu gaz bizinki diýilme meselesine gelen wagty o milliyetçilik bolýa, erwet bolýa. Ors bilen gaz paýlaşmaly diýilen bir yere gelinýär-de. Onu edil sözle aýtmasalaram manysy şoňa barýar. Ýene o Ad Soýot reformasynyň bir ucu şo taraplara çelli gidip bilýär. Ýani milli kimligimizi gazanmagyň bir ugry bir näçe ugry bar we o bir näçe ugrunyň hemmesine amala aşyrmamyz gerekli. Şeyleraki illeşler onda ben şonu gurrun vereyim dedim sebäbi illeşlerimiz bardy. Näme diýmek o maksady näme diýilen bir sorady. Şol soraga jogap ýok mende. Şu çykyşy etdim. Onda illeşler. Sağ olun. Gurban Bavar ablam. Bir wagt aýdym çyty. Onu ýadyňyzdan çykarmak, şu wagt saçyny agartyp ýörenle seretmek. Geçmişi ortada suratlary bilen doğru ne?